Assalamu alaykum hormatly illeşler. Ben jurnalist Alla Murat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 10-njy ýuly. Bugünkü gepleşigimi men Türkmenistanyň saglyk ulgamyndaky ýagdaýlara bagşlamakçy. Etatanam şol koronavirus bilen baglanyşykly ýüze çykan ýagdaýlar barada gurrun etmekçi. Ýöne öňe bilen illeşlerime bir geçecek haýşym bar, ýüzlenmem bar. Şol bir küçünlükde Türkmenistanyň Opozisiýon Koordinasiýon Geňeşi halka ýüzlenip bir beýan etdi. Olam onun sebebi şu häzirki wagt bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleri Türkmenistana sapara bardy. Şolar sapara edip ýörkäm, şu Türkmenistanyň saglyk ulgamyndaky ýagdaýlaryň yaramazlygyna ünsi çekip hem şu koronavirus bilen baglanyşykly ýagdaýa garşy görüş alyp barmakda Türkmenistanyň häkimetleriniň talabara aýt şäherleri görmeýändigine ünsi çekmek üçin şol ertir şenbe güni 11-nji ýylda ýagdaýynyň bollugundan dünýäň türlü künjeklerine pikete çykmaklyga çağırış etdi. Demonstrasiýalar gurnamaklyga çağırış etdi. Eger başarsaňyz şu çäre goşulmaňyzy biz haýyş edýäs, bizem şunu gollaýas. Eger miting gurlamaga ýa demonstrasiýa gurnamaga ýagdaýyňyz bolmasa, onu oturan ýeriňizden hem çykyş edip bilýäňiz, ýüzüňizi ýapyp çykyş edip bilýäňiz. Bunun üstüne eger Türkmenistanyň içinden şu koronavirus bilen baglanyşykly dogan garyndaşlaryňdan ýa tanyşlaryňdan maglumat gelýän bolsa, faktlar gelýän bolsa, şu barada da şu maglumatlary bize de ýetirip bilersiňiz, biziň aktivistlerimize de ýetirip bilersiňiz ýöne Türkmenistanyň içinde bütün dünýä saglyk guramasynyň bir wekili iş alyp barýar. Şoň adresine ýazyp bilersiňiz. Hemen häzir size şoň ekranda görkezýin. Şol aýalyň adyny Paulina Mariana Karwowska diýilýär. Şu taýda şoň telefon nomerleri var, biram elektron adresi var. Şu ekranda görýän adresinde ya ors diline ya da ingliz diline ýazyp bilersiňiz. Şol ýaly düşünýär iki dilde. Indi bugünkü gepleşigime men Türkmenistanyň öz içinden bir illeşimde çağırdım. Şu ekranyny ýaňekli maskeli ninja ýaly bolup oturan illeşimde döwlet gepleşigime hoş geldiňiz. Hoş gördük. Assalamu alaykum Allamra. Wa alaykum. Döwletini şu günler Türkmenistanyň ýaşaýjylary biziň illeşlemizin ýüzlerine maska takynıp koronavirusyň gorant başladylar da şu barada maglumat gelýär. Ýöne siz mäder maska takynıp oturýarsyňyz bolýan. Siziň bu maskaňyzyň koronavirusa garşy däline şu başga bir virus var da Türkmenistanyň diktator rejimi bir virus var da şondan gorunmak üçin de akyn ýanyňda illeşlemeden düşünýändir diýip men umyt edýän. Ýönüni şular ýaly ýagdaýda özüňiziň howpsuzlygyňyza da howpawan ýanyňdan özüňizden düşünip duransyňyz ýagdaýdan bilýär, özüňiz içinde ýaşap ýören adam hökmünde menden hem gowy düşünýäňiz. Ýöne sizi şu men gepleşigime şey edip çykmaňyzdan näme tereg berdi size? Şu arada baradırak aýdaýsyň. Allah Murat, ilki bilen ýene bir aýdan size köp sag bolsun aýdasym ele gepleşiňize çağıranyňyz üçin. Hakykatdan koronavirus gorkunç zatlar. Esasında şu wagt men maska takynıp çykanlamyň sebäbini ýanky diýişiňiz ýaly illeşlemeden düşünýändir. Diktatoryň hakykatdan hem gorkusy üçin edýärse bu zatlary özümizi howpsuzlygyny goramaklygy üçin köp zatlary berdäki bolup duran gizlenýän zatlary aýtmak üçin meni ştak çykmaklyk ýani men mätäşligini duýdum diýip aýdasym gelýär-de. Aýdylmaýan zatlary. Ýa buny eger şunýaly gaýrat tapyp şeýdip çykyp bileniňiz üçin meni dogry aýtaýyn şeň ýürekden minnetdarlyk bildirýän sebäbi şeýdip çykyp bilýän adamlar Türkmenistanyň içinden tanaýmaly la. Häzirki günler gynansak da şu biziň ýagdaýymyz Türkmenistanyň ýagdaýy häzir dünýäde bir unikal ýagdaýa öwrüldi da sebäbi şeýdip ýüllerine aýnak takyp maska takynıp şeýdip çykmaga mejbur bolýan ýurtlaryň wekilleri gatar dünýede. Wapşe olar ýaly ýurtlar bir demir gadyk kare ýanalaymasaň da adamlar aýtjak pikirlerini daşary ýurtda, içeri ýurtda aýdyp berýärler da eň bolmaly nähilem bolsa belli bir derejede. Biziňkiler bolsa şeýdip gynansak da şeýdip çykyş etmeli bolýar. Olam biziň halkymyzyň ýani siziň günäňiz däl, bu Türkmenistanyň öz häkimetiniň şol maskaraçylygy, şonuň ýüzü gararlygy, şu halkymyzyň
vekillerinin şu yöne koydatları barada da gurrun etmek meselesinde şey dip birlerini gildip çıkış etmeye mecbur olmakları olana yurdun hökümetinin yüdü kararlığı. Indi şun bradarak şu Türkmenistan'da häzirki şu koronaviruslan ýagdaýlary barada bir gurrun göre aýtan sebäbini daşynda oturup biljek bolýar köp zady bolýan kän maglumatam gelenok bir küçüknükde Türkiýeň bir diplomaty şu koronavirusdan aradan çykdy diýip resmi maglumat çykdy da. Şu şakaçyny häkimetler şu koronavirusyň bardygyny boýnalanokdylar, indi boýnalmaga mejbur bolarlar diýip garaşýar. Daşyndan daşyndan häzir özüm hem telefonda da ilak jaň edip gördüm. Bu hakykatdan hem ülkünçi işme keteliniň toňky wagtlary ýaýrap barýanlygyny tasdikladylar. Bundan bir iki hepde öň tasdikledip bolanokdy. Ýöne häzir şonu ýem adamlar indi tasdiklap otyrlar. Na planyň garna şöyle, na plan hem öllü, na planam yaraman otyrydym. Tomsun güni adamlar ülkün ketel bilen ketelliýärler. Dümeň alamaty ýaly. Ul tomsa adatça beýle dümeň alamaty bolmalam diýerler. Diýmek ol dümeň däl, onda başga zat bolmaly. Şular ýaly alamatlar barmy? Adamdan özüni alyp barşyndan ýa-hili ýetişkilikler duýulýar. Indi adamlar onan ýa-mi şo keteliň badygyna. Bir maska takynyp öldürni goramoň aladasy diýerlermi? Biradar gurrun göre aýtan şo bar. Allah murat, bundan bir ay, 2 ay bundan ýadyňyza düşýän bolsa, hani koronavirusyň ka harfyny aýtmaklyk bizde hani hatda jerime çen salýardylar da. Hatta işinden çykýardylar. Şolar ýalyp ýygarlanýardy. Ýürüýti adamlary bardy, şu koronavirusyň ka harpyny aýtmany gorkulýardy da. Maska takynmak, wapşe maskalar satylanokdy. Apteklerden hemmetin aýyrdylar. Men bundan bir kay bundan gurrun edip otyrym. Indi şu wagt hökümet işgärleri, ýani mysal üçin ýol gödäwçilik gullugyna bizim günlük görýän zatlarymyzy aýtjak bolýar. Bunu hemmeti maskaly, aptekdaki işleyenler, belki idaralardaki hemmeti maskaly. Ýöne bu indi şu maska dakynmasaň, häzir daşaryp çykanda dakynmasaň jerime barmy? Ýok, olar ýalda ýok, öz erki nimäňe görä, ol etseňe görä. Şu wagtlykça hiçlik näme, ýani mejbur diýilen bir zat mene göremok. Daşarda maskalar bar, maskalar bar. Ýöne şun kunny şäheriň içine aýlanyp men köp maşyny aýlanyp ýörýärse 80% adam, 70-80% adam maskaly. Diýme onu adamlaryň şoňa onanýa-da ýaňy ýakyna çendim köp adamlar onanmaýar da şoň badygyna şu häkimetler ýok diýen soň ýokdur diýerdiler da. Indi nähili çäre görülýär, bu çäreler görülýärmi? Sizde maglumatlar şo barada bir habaryňyz barmy? Men öz Allah'ım rahat bilişime göre aýdayyn, hani bizem bir şunýalyk bir peradaça çykmak hak adamdan şu sorawlar berersiňiz diýen nime bilen garaşdyk da, dogrusyny aýtsak, hani ilmiden geldikçe bilmäne çalışdyk. Tanış doktorlarymyz we tügelem türkmençilikde emmemiz garmynaşda. Ondan doktorlara baryp soraýar, hani ýagdaýlar nähili? Şu zat barmy? Koronavirusmy şuň ady? Ya başga zatmy, dümegmi, näme bu zatyň ady diýip biz bunu öwrenmäne çalışýarsa dogrusu. Ya biziň çağalanmaz bar. Hakykatdan ya gizlenýän zatmy bu diýsem, türkmen ağa gorkurak näme diýdi? Hani ýuwaş çüşpüş edip bilýänsiň bu zatlar, türkmeniň bir häsiýeti bardyr. Bu gorkudan näme diýende? Döwletçan bar şu zat diýär. Döwletçan bar şu zat diýär. Ýöne diye bu diye gorkulu därler. Yani bu biraz ýeňil görnüşi diye da. Şunu bilýänmi? Koronavirusyň ol güýçli görnüşi därler, ýeňil görnüşi diýerler da. Indi şonu şey diýip diagnoz goýup şey diýip jogap bermek üçin olarda bir laboratoriýalar barmy? Şoň üstüni şonu laboratoriýaň esasynda barlap şonu aýdýarlarmy ýa-da ýöne çaklap aýdýarlarmy? Şo taýda barmy? Türkmenistanyň özünde bir mümkinçilik şol diagnoz goýmagy, dogry diagnoz goýmagy şu meselede. Siz bu spesialistler barady gurrun edýän soraňy, dogrymy? Indi wraçlaram şo size jogap berýän wraçlaram şondan habarly bolmalylar. Şo näme esasynda şolar şoň diýilýär. Allah'ım rahat bu zatlaryny soradym. Men dedim ine goňşymyz we Azerbaýjan we mysal üçin Orsiýet ýani bu esasy gatnaşan nemelerimiz Azerbaýjanlar mysal üçin türklerden alýarlar da näme görülýän şolardan alýarlar türklerden. Men bu soraw berdim, bir kimden alýar görülýän diýdim. Amerikadanmy, ya Angliýadanmy, ya Türkiýedanmy, kimden alýar diýdim. Russiýa Federasiýasyndan hemme ýa-ni
aparatlarım, yani test rahatlarını, çöplerini, näme test edilýän rahatlar bolsa laboratoriýaň hem bejetini ot ido. Yani baştan soňuna çenni orsordan alýar bu rahatlary. Spesialistlerim yani bütün Dünya Sağlık Kurumusynyň adamlary var diye yanımızda o Xitay yurdunun köp spesialistleri bilen bilelikde şu rahatları ediyat diýip aýtdylar. Men şo taýda tanış doktorumyň aýdan sözlerini aýdýan. Onu daşındanam şol bütün Dünya Sağlık Kurumusynyň wekilleri aýyna syn etmek üçin häzir bardylar da ýöne şol ýa-ki laboratoriýa barlyklaryny geçirmek, diagnoz goýmak meselesinde diýmek onda Hytaýyň spesialistleri kömek berýän bolmaly, hem Orsiýadyň spesialistleri kömek berýän bolmaly. Şeýle bolýar. Elbetde, diýip aýtdylar maňa o. Indi şu umuman alınan şu sağlık ulgamyndaky ýagdaýyň özi nähili? Indi bu häzir koronavirus bir şeýle bir bela beter boldy da, oňa dermanam ýok, hiçli bir şukalygy da ýok diýerler da. Näile bolsa şu aparaty salyp da edip adamyň gemalyşyny ýeňilleşdirip şoň özüniň organizminiň immunitetiniň şoň ýeňip geçmegine mümkinçilik öreçek bolýarlar da. Ýönünni umuman alınan Türkmenistanyň öz içinde beýlek ketellere garşy görüş meselesinde de ul problemalar bar da. Indi näçe wagtdan beri şoluna inçe ketellen ölüp adamlar gidip oturuyor. Ha hepatitten gidip oturuyor. Men öz tanışlarymyň içinde de ýaş olanlar ölüp gidenler bar. Hepatitten hem yani inçe ketellen. Şolar ýa ketellere garşy görüşmekde de Türkmenistanyň medisina ulgamyna bir edilýän bir iş ýok da, bir görnüçin göde görnüp duran. Indi bu koronavirusga garşy görüşmekde hasam bir talabala aýyp çäreler gerek da. Şu medisina ulgamynda. Indi şu medisina ulgamynyň özi Türkmenistanyň şulatlara garşy görüşmäge ukyply şu taýýarlyk barmy özünde? Siz näme umuman baha berýäňiz häzir Türkmenistanyň şu medisina ulgamynyň ýagdaýyna umuman alnan? Allah'ım rahat nendetip bolsany bir elimden gelýär aýtjak bolaýyn. Esasy baştan almalar bu zady. Bizde spesialistleriň köpüsi daşaryurda gitdiler. Güýçli spesialistler bärde gadyr bolmanlygy üçin daşaryurda gitdiler. Onu illeşdirme dinleýijilerimiz kommentde ýatdylar, eger men ýalňyş aýdýan bolsam. Ýöne bärde saglyk ullukan global problemi bu. Gatullukan problem. Ol kaşan elitni ol balnitsalar, hastaxanalar gurulany üçin on içindäki oturýanlar gaty bilimsiz. Ben hemmesinin adını aýtmaýyn. 20-30% adam güýçli adam güýçlüjekkä normativde duran adamlar olaram. Ol ho güýçli hasaplanýanlar bu medisina alymynyň soňuna ýeter ýalylar Allah'ım. Galan 70%'iniň ýagdaýy nähil ol. Galan 70%'iniň ýagdaýy içinde gaty pez. 70%'ini siz ödüňiz gödüňize getirin. 30 ýyl mundan bäri alyňany. Nämeler edildi? Ellerine bayda marşrofka edildi. Marşrofka edilýän zat 30 ýyl ýaşap galan o Allah'ım. Ödüňiz görüp oturýarsyňyz bu zatları. Indi siz şey diýmekle şol medisina institutuny alınýan bilimiň derejesi pesdiýek bolýan. Şondan çykýan hünärmenler öz ýa-ni öz urundan hakykatdan hünärmen däliýek bolýan. Näme bilen baglaşdyr? Men aýtjak bolýan adam elbetde şolar ýalyk. Bular öz işini etsinlermi, ýygnak etsinlermi, ýa-da ýa-ki çärelere çykdynlarmy? Indi jogap şu diýip men pikir edýän. Bulan illerdegene okuw. Diňe çäre. Bu ullukan proýekt bolamady men başga istat aklym alanok edýän zatlar. Indan gyýan tapda bar şol garaşlyk ýyllaryna şol ýokary okuw jaýlaryna kabul edilýän ýaşlaň sany, studentlaryň sany azaldyldy da, 10 eseden azaldyldy da. Niýat ýam döwründen başlap. Indi ondan şol universitetlere girmek, medisina institutuna girmek meselesi para bagly bolup kaldy da. Onda şol baýyň çagaty içinde olduğum çagata girýär diýerler. Olaram näme bilim aljak adamlar diýerler, bir emgenip bilim öwrenjek adamdan çagat diýerler. Elbetde. Ondan şolun alýan bilimem diýmek şo da hatda medisina urununa näme adamyň janyna saglygyna jogap bermeli. O taýda bir ýöne bir molumam diýelsen, ýa bir injinerim diýel, adamyň saglygyny bejermeli. O taýda şonu ýaly bilimsiz çykýan bolsalar kadrlar, olaryň saglygyny, halkyň saglygyny olara näme edip onanyp bolýar. Adamlar onadan oklar. Men diýjek bolýanym, welaýetden adam pahyr
keyfine gelene vilayetten katken adam eyleler. Şehrin ödünün adamları yetip. Vilayetlerde apşe doktorum yok. Vilayetlerde hiç doktorum yok. Olarım payitahta gelip şu taylarda bir ölketilme bir şefa taparın deyip şu niyetlen, şu umidlen geliyorlar. Anarda meselem bärin köne pul bilen 10 milyon, 15 milyonu işi bitýän bolsa, bärik gelip on belki 2-3 setini çıkarıp yine de şefa tapman gidýärler. Bu ana meselesi näme? Onu ýa-ni nazначение ýaryp berýän doktor bilen ýa-ni aptek diýilen bir bela wada, aptek diýilen Dermanhana. Dermanhana bilen doktorun arasyndaky ullukan biznes ýa-ni ullukan söwda wada. Hani edilmen bulan hemmesinin adyna geplemeýin, şolar ýalak 70-80% şolar ýalak işler gidýär. Onda şolar adamın sağlygyna bir diagnozy ýa-ni deregi degijekmi, degmejekmi, ýöne şolar maksady köpürek derman ýazmak, köpürek şol aptekden, şol dermanhanadan dermanlary ýal etmek da onu şol. Elbette Allah'ım Rasulullah'ın içinde şu bir sonra berjeginde söýdüňiz berýän bagışlaňda şol onda dermanhana ulgamyna häzir kim eýeligi edýär. Şol dermanhanalar döwlet eýetçiliginde mi ýa-da hususy eýetçilikde de bar dermanhanalar Türkmenistan. Dermanhanalar esasan hususy eýetçilikde de kän. Ýöne farmaseutik edarasy var ýörüýte bärde. Onuň getirýän zatlary var. Onuň ýa-ni getirip ýa-ni beýleki dermanhanaçylara paýlayan dermanlar bar. Belli dermanlar farmaseutikden hökümetiň öňe getirýär. Belli bir hususy eýetçilikde ýa-ni lisensiýasy bolan adamlar men ortalama aýdaýyn bir şähere belli, Türkmenistana belli bir 10-12 tane adam bar, 10-15 adam bar diýip biler. Onuň kendi ýok. Şol dermanhanalara eýelik edýänler, şol lisensiýaleri bolan adamlar. Esasy lisensiýasy bolan adamlar, bulun esasy adamlaryň ýa-ni men ýene aýtmaly bolýan, ýa-ni Berdi Muhammedowyň öz esasy aýallygyny, ýa-ni Gydal ýarma gümanitar ýa-ni edarasynyň başçy bolup oturan Gülnewat Gelleje diýerler ona. Gülnewat. Şoň bärde altyn şäherde Altynçaş diýip bir ullukan aptegi var, ýa-ni dermanhanasy var. Ýa-ni men biram ýa-ni bir ýegenleri var bulan, biraz daşgynrak garmnaşlary var. Ýa-ni Guwonç diýerler, buňa Ebu Bekir diýerler. Gugo diýen klişkasy gyýyp kaldylar, Gugo. Şol esasy ulum öçwerdäki nemedi. Biram bulan bir bazasy var. Esasy gyýyp kaldy aýtsak, şulaň öz ýakynyna akylan köpetide. Şulara ýakyn bolmasaň sen derman biznesini edip bilen ha. Şular hokman ýakyn ýa degişen ýeriň bolmaly. Sebebi bir lisensiýany almaklyk üçin 1 milyon bilen 2 milyon dollaryň arasynda lisensiýa berilýär. Düşünür bilýärmi? Bir lisensiýany almak üçin dermanhana ýöretjek bolsaň 1 milyon dollar bilen 2 milyon dollar aralygynda lisensiýa alyp bilýär. Şo lisensiýaň bahasy, şo parasymy bermeli. Lisensiýaň bahasy onam alyp bilýär, ito elinde o pul bolsa, simbol bu adam apşal bilmeýär. Şo bermeli parasymy ýene alýar stafka. Şo bermeli parasymy ýa resmi tölegmi? Resmi tölegi değil, on bermeli parasy. Onu şo dermanhana ulgamyny ýa-ni şolaň ýokarky maşgalalary eýele oturan bolsa onu olara näçe derman köp satyp bilse, näçe derman şo ilata ýaýrady bilse, soňçada girdiji peýdalla, girdiji getirecekler. Demek ýa-ni kaýdýanda adyny şo wraçlary şolar mejbur edýär, gerek bolsun gerek bolsun şo dermanlary ýazmaly, halkam şonu almaly, baryp ýa-ni dermanhanalardan. Şolar ýaly öz biznes schemasyna ýögrüpdirler da, onda siziň aýdyşyňyz. Elbette. Allah'ım Rasulullah'da bellemeli adımızın yeni de bellemeli adımız var şuayda. Şu an hükümet yani koronavirusa deyip beren oklar bir derman verdiler. Adına Rimantazin diye de men buradan bir haber edip koyuptum. Siz şu atlar var da bir tayarlan birazcık demedik. Bana iyi verdiniz şu dermanın sanyny atlaryny e-mailden. Men onu tapıp görkezem biljek on men açyp koydum da men Rimantazin diýen derman şon häzir käwir ýurtlarda koronavirusa karşı şunu ulanýarlar da, Orsetde de atda da Gunwatarda da Rimantazin diýen şu derman ulanýarlar. Ýöne olama tek
Dolu suud edilen ok diýilip hasap edilýär käbir medikliň arasynda da bir yeňilleşdirip biler, eger yeňilrek derejede ýanky infeksiýa ýokuşan bolsa da gatyr agyr derejede bolmaly. Ýöne gaty agyr ýagdaýynda onu içeniňe miçil peýdasy ýok diýip bilýär. Häzir kowy şu derman satylýan, şu derman häzir satylýan Türkmenistanda ýa Rimantazin hem satylýar, hem mugut berilýär. Ýöne esasy buny ýanky maşgala wraçlary ýürütip öýme-öý aýlanyp bulary mugut berýärler. Ýöne buny hani türkmende diýler, bir saman astyndan ýuwaşlyk bilen doktorlaryň, wraçlaryň özü hem ýani şu zatlar atmazlygy maslahat berýär-de, atmaklygy däl. Ya bunu atan adamlardan dinlek görýär, solynyň başyma aýlanýar, kellem agyrýar, bir hilek üşütýän, ýüregim ulanýar, her hilek priznaklar berýär, täsirlenmeler güýçli baýda. Onun nasıl ziyanlı täsirlerim bolup bilýär da bir ýeriň bejerse beýlek ýerinden hem çykyp bilýär da ol. Elbette. Onu kenonda ilaç onu işek bolup ente howluga nokta, tebe onu işek boldan keselden wagt içmeler, keselin öňünden içip bolmaýar, onu tak sagdyň edip berýän onu içip bolmaýar. Elbette. Allah'ım rahat ýene bir bellemeli adamyz, ýani bir saglyk barada gürleşip otursa, nähile hökümet bu saglyga nähile serediýär. Onu ansyp berden gitmäkäňe Niýazow döwründe türkmen ýigitlerimiz, gerçek ýigitlerimiň nähile yani hiç sırada ili degme diyalak, hani güýmer ýalak, güýmener ýalak, her hiljek oyuncuklar, her hiljek plancıklar çaldylar da. Sizin döwrüňizde ol ýadyňyza düşýändir. Ýa gerain idi, triet idi. Şular ýalak bir güýçli dermanlar ardan satdyryp, ardan halka paýlap açaçan, milisiýelere de, kenbäde hiç näde degmeň. Şular bir öwrenşýänçe degmeň diýip ýürütip ýokardan tawşyryp gelip yani kıyalak hükümete bize karşı çıkmasın, protest etmesin, sesini duydurmasın diye niyalak bir kulluk edip Niýazow döwründe şular ýalda atlar edildi da. Aynı bu Berdi Muhammedow'un döwründe de şular ýalak oyuncuklar edilip durdu dowamly. Neşe ýaradylýar? Näme edilýär? Ýok, neşe ýaradylýar, neşeden hem beter. Ol mesela üçün Türkmen agan köňünden gelýän zady da Trek derman diýip kabul edýär. Trek çeken adam garlanmaz, ýaşyllanmaz çekke, ýa-da şu wagt çekip ýatanam bar. Ýöne bu daşyndan bu himikat derman bar da, bu adyny ýetgedip her hile edip getirýärler adamlaryň saglygyna. Biziň ýa-ki erkek oglanlarymyz, o ýigitlerimiň hakykatdan hem namusyny, gordusyny ýere pete düşürýärler. Eline baryn edip sumnolly bir derman var, onun pragabalini ýürütýär şu dermanlary başta ardanjak satdyryp ýürütýän ýa-ni aýallyganyň esasy aýallygynyň altynçaş diýip dermanhanasyny ardan bahadan sattyrdylar buny. Paçkasyny 30 manatdan, şu günde 30 manatdan 150 000 manat bolýar da bir paçkasy. Ýöne şu günde halk öwrenşip indi bolýanym ştuny 100 manatdan satýarlar. Bu bir jumesini. Bir yekece tawu dumesini, tabletkasyny. Şonu 100 manatdan satýarlar. Indi 100 manatdan satýarlar. Sumnollyň bir derman var. Babulon iýdi gutoruno. Onu alýanlar kim? Onu alýanlar kimin şu dermanlary? Bunu alýanlar ýa-ki oglanlar, ýaşy gitlenler, hatda bagyşlan bolýanym gelinlerimiň içinde de, aýal gaýdylarymyň içinde de atýanlar bar diýip eşitdim da, bu atlary. Onun son var, neşe görnüşünde olanýarlar. Dan şoň bir efekti barmy neşe görnüşünde bir? Mesela aýtsak, ýa-ki pragabalin diýilen dermany Angliýada, ýa-ki daşary ýurtlar, Ýewropa ýerlerinde de, köp ýerlerinde ýurtda bunu narkologik, yani narkotik diýip kabul edilýär da. Buň sebebi düzümini pragabalinin düzümini hani ukladıcı diye ne alak bir hilek bir zat var. Belki siz yadan bolsa belki görkezden bilersiz. Yo siz bana ýazdyňyz şonu e-mailden şonu tapyp goý diýip da, tapyp goýun diýip. Men şonu tapyp goýdum, ýöne şoň näme düşünmedim da şoň näme sebäbi. Ha şu pregabalin diýen şular ýaly ors diline kiril hatynda şular ýaly görünýär. Şoň gawy pregabalin. Ondan ýa-ni somnollyň diýeniňden tapdym, ha bu taýda da şunu ýaly görünýär.
Şoň gaplar şular ýaldyrakmy? Ay şoňa meňdeşirak o bulan mutaçyna zapiklon ya da hemmetiniň ýa-ni düdümi bir zat diýip atlaryny üýtgedip zakaz edip getirýärler da dermanhanaçylar. Şo zapikon ýan şo düdüminnäki aktiv elementi bolýar da zapikon. Elbette. Onuň pregabalin da şo pregabalin ýaly bolan şo aktiv elementiň ady bolmaly. Elbette. Ondan soň şo dermanlar ondan ýeşe görmüşinden şu adamny ilat ulanyp başlatdy ýa-ni da ondan peýda görýän ýene de şolaň dermanhanasy bolýar. Edil ödi şonu. Ondan şo niýadym ýöründen şo geray ulanlar geraýynyň ýerini ondan häzirki dermanlar onu tutup başlapdyr da. Ondan niýadyp şo wagtda aýdaly şol neşeden özüne kiýesine girdiji gelen okdy da. Geraýyndan niýadyp girdiji alýa diýip biljek ýaly sebäbi öz satýan öz adamlary bar, her kim öz ýol bilen getirýärdi, Iran idi, Uwan idi. Emma häzirni bu maşgalaň özüniň peýdasy bolsa bular ýaly neşe ýa-ni himikady bolan düdüminne onu peýda görmek üçin onu bular hiç satdan gaýtmadylary mümkin da ýa-ni şular ýaly howply dermanlar satmakda. Elbette. Men size şaýda bir zat ýatladyň meli, hani temaň içinde mi däme bilemok. Hollywood rejissöri var, adı Aaron Russo diye. Aaron Russo. Belki bilýärsiňiz, şon bilen aradan çykyp gitdi ol bir näçe ýyl mundan oldu. Elbette. Şol şuňky Berdi Muhammedowlaryň maşgalasyny şu Aaron Russo bilen Nick Rockefeller diýip Rockefeller maşgalasyndan bir ýa-ni maşgalasyndan bir adam, bir biznesmen adamyň ikisiniň gepleşigini YouTube'dan oglanlar görüp bilerler adamlar. Şonda bir soru berýär da Nick Rockefeller oňa aýdýar da hani belki keýpi gowudur, belki anany aýdýanlar ýa-ni Aaron Russo. Siz diýe bu zatlar edýäňiz näçin sizde diýe hani gorky ýokmy, bir wujdan ýokmy diýip Nick Rockefeller'e sorak berýär da. O diýe siz bu zatlar diýe düşünmäň diýe, siz diňe özüňiz pikir ediň diýe. Addyň öz maşgalaň, öz çağaň pikir et diýe. Men şoňky aýdylan söz bilen Nick Rockefeller bilen Aaron Russoň arasynda gepleşik, aýdylan gurrunlary şoňky günläki Berdi Muhammedowlaryň edýän alyp barýan siýasaty bilen baglanşdyrjak bolýan. Ana adam däl, hasapda da däl. Adam hasaplanan oklar. İllerine näme başsan birazcık gaharmam gelip durýar. O edilýän zatlar ana adam zady insaba sygjak zat däl bular. Esas köp zady ýa-ni aýallogany, we ýa-ni giýewleri bar, ýa-ni nazar ýa-ni Recep diýilýär. Şolaryň üstü bilen edýärler da, bular ullukan proyektler şolaryň üstü bilen edýärler. Hani ogurluklar, jümürlükler görmedi ýalagym, garşysynda protest etmediler. Edin niýadyň alyp baran taktikasyny ul berde afçanly dermanlar satyp edýärler. Onda da behwitleri var da. In gynanýan ýeri, in huwatirlanýan ýeri şolaň behwidi bolan şu gorkudýar da. Ol bir ýöne bir neşe alamda ýaly. Inni şol ýa gaýdýan gurrun berýän wakaňy da gynansak da gün watarda da giň ýaran zatda Amerikan Birleşen Ştatlaryna aktivistler, grajdan aktivistleri şonu köp wagtdan bäri ýa-ni şu meseleni galdyryp gelýärler da şu farmasevtik kampaniýalar bilen şu wraçlaryň arasynda lukmanyň arasynda ýürüýte bir alalaşyk bar, ýa-ni ýazylmadyk, ýazyp beýan edilmedik bir dilluşuk bar. Sebäbi şu taýda da depressiýa garşy, ýa-ni ukusuzlyga garşy dermanlar ýazyp berýärler. Onuň hem düdümine şu ýa-ni aktiv elementleri neşäň edil geraýynyň täsir edişi ýaly adamlara täsir edip şolary onuň ömürlük oturtýa. Şonu çäklendirmeli, şonu asla şoňa garşy görüşip şonu aradan aýyrmaly. Sebäbi şoň özi neşeden hem beter diýip aýdýarlar da. O taýda da farmasevtik ýa-ni kampaniýanyň uly behwidi bar, o taýda onlarça, ýüzlerçe milliard dollar behwit ýatyr da. O meselede halka mana şolar ýaly bir fiýne edilýän, bir girdejik adanylýan ýa-ni resursa ögürlýär da gynansak da. O mesele gün watarda köpden bäri dowam edip gelýär. Şoň üçin halkyň arasynda da şo farmasevtik kampaniýalara garşy anam ýok, köp ýerlerde, köp meselede. Inni ýöne bizi şo gynandyrýan zady inni şu ýagdaý Türkmenistanyň içine de aralaşyp, esasan şol ýa-ni dermanhana puwdugyna şol ýa-ni prezidentin ýelige eden bolsa onu
bu gaty gorku diýär. Sebäbi olar birdeji almak meselesinde ol adamdan saglygynyň aladasyny etjek ýa saglygy barada pikir etjek adam ýa-ni adamlar däller beýnan takda şol. Yine bir zat Allah'ım rasulullah'ı böyle bellemeli yine bir zat var. Şun kunne 10 gün mundan öňki derman halalan o açırdı bilen şu 3-4 günkü günün tapawudyny biz şäherin içinde ýaşamyz üçin aylan görüp görse Yememi nobat köpöllü diýjek bolýarmy derman derman. Gatı köpöllü, gatı nobat köpöllü adamlar hem dowla düşdiler hem berde resmi ýagdaýda bir telewizora çykyp ýa saglyk ulgamyndan biri çykyp resmi ýagdaýda açyklap hakykatdan bizde ýa şu zat bar ýa da şu zat ýok diýip hiç aýtmanlyklar üçin adamlar dowla düşüp derman alýarlar. Indi näme etdiler? Derman ukol edilen şprisleri misal üçin 5-den 10-dan berýärler, sanap berýärler. Düşündürip bilýärmi? Maskalaryň bahasy bir ştukdan berýärler, bir ştukdan. Ýöne onuň bahasy galyp barýar. Indi ol adamlar oňa näme derman alýar? Şu koronawirusa garşy diýip bir derman alýarlarmy? Ýa näme ýa çem bilen derman alyp oturýarlarmy? Şu Türkmen ağa bara, şu çem bilen derman şu sowuklama diýdi, dümewe garşy diýip alyp oturýarlar. Her kim öz bir ananya doktory var, şoň bir ýazýan naznaçeniýetine görä dermandan alyp oturýarlar da Allah'ım. Indi umuman sizin pikiriňiz şimdi şu ýagdaý hakykatdan bir alada derdici bir gorkulym ýagdaýdara ýa şu dermanala bu dogan alsak da sizin aýdyşyňyz boýunça şu ýagdaýyny bir ýetip boljakmy şondan bir çykalga barmy nähili ödüňiz gödüňe getirýär bu gidişine gidip otursa ýagdaý haram ýaramadlaşyp onda halka başga düşmanam berek däl ol ýa-ni derman bu dogandan başga sizin ödüňiz näme pikir edýär? Gatı kıyın Allah'ım rahat. Gatı kıyın ýagdaý bu ýagdaý. Munadır bir söz bilen biz adar jemläp bilmeýät. Bu uzun razyk aýtsak, başga bir gepleşiklenmede aýtsak, bu gepleşigimiz koronavirus barada gysgaça düşündirip geçsek, indi peredaşymyzda dowam etsek näme bolýar? Bolar umuman ýöne men diýjek bolýanym şu sistema öýde çalışyrylmasa da ýa-ni gurrun ne diýen zadymydan aradan bitjek zat däller. Täze şu sistemaň başynda oturup diňe sistemaň çalışmaly Allah'ım rahat. Diňe sistemaň çalışmaly. Biz bu dişine gitsek bundan hak beter bolur. Hani kavri illeşme çıkışıp aydara diye şu edip Hudaý tarapyn Allah tarapyn bir de bir ullukan bir şans verildi. Adamlar o yönlü ayağa aldı diýler. Şunu şu gerek şu şansy tıptırsak men Aşgabatyň içindäki ýaşayan adam, gözi ýetirýän adam. Bu ýagdaý, bu şans hiç açanam gaýtalanmaýar. Şu gerek alıp çykmasak hiç dady men gysgaça aýtjak bolýanna soňky nemelerde eýgertmeýärim. Onunla döwlet şu şeýdip bara batyrylyk bilen gaýrat tapyp şu ýurduň içinden şeýdip eden çykyşyňyza gaty men minnetdarlygymy bildirýän o. Ýöne geljekde de şeýdip hyzmatdaşlykda bolalyn, eger meseleler bar bolsa, temalar bar bolsa gurrun edip duralyn. Awa belki sizin görkezýän nusgaňyz belki beýlekilere de täsir edýärdiň. Belki beýlekler hem beýleki illeşlemeden şeýdip çykyş edip urarlar. Hawa hökman Allah'ım rahat korkmalylar. Hiç zatdan korkmalylar. Şu korkuýny içimizden aýyrsak hemme zat düzelip gidýär. Korkuýny hiç açan aýyrmasak biz düzelmeýär. Onu bugünkü gepleşigimizi şu taýda tamamlaýaly döwlet. Bolýar, sag bolun Allah'ım rahat. Hormatly dinleyijiler, bugün şu Türkmenistanyň öz içinden Aşgabatdan döwlet illeşmesi bilen geçiren hökmetleşdigimizi dinlediňiz. Awa gepleşigem jurnalist Allah'ım rahat Rahimow bardy. Geljekki gepleşigimizde şenem hoşta bolun häzirlikçe.